Kanalyma hoş geldiňiz. Bu gün size Pälwan Halmyratowdan Sülgünim atly aýdymyň akkordlaryny görkezdim. Do minordan. Ritmim şular ýaly görkezeýin. Wideo göwnüňize ýaran bolsa kanalyma agza bolmagy we laýk goýmagy ýatdan çykarmaň. Mundan soňky wideolarda haýsy aýdymyň egerde akkordlary gerek bolsa çekmegimi wideo çekmegimi isleseňiz ony hökman aşakda belläp geçiň. Indiki wideolarda görüşýänçäk hoş sag boluň.